Näme oglanlar bu biziň Aýşe mebel dükanymyzda dürli görnüşde seretsene hakyky kožadan elläp gör, elläp gör, gör dünýe baly bermäge taýyn. Isa basyp agam jan, muňa bir seret sakla şuny, gerek bolsa ýatybam bilersiň, ýatyp işle, arkaýyn ýatyp işlesene. Bol, ýör diwan göräýeli agam. Diwan, diwan serediňle. Ine bu ýerde bolsa žurnallyklar, şeýle-de Iş batama ýatyran diýen aýtýan bu ýerde ýöne süýjügiň süýji uka batmak problema-da. Tre! Müşderilere zat gör. Jenap täze geldi seret. Bu tä. O taýda täze gelenlerem bar. Aňyrdakylara göz. Bar ana hawa. Şolaram görkez. Iş batama ýatmak bolarmy? Görkez ber.